arşal getirecekliğine, son yalım oğluk soğukluk getirecekliğine ben berkinan yani. Pohunu ipsin. Tivevi, şahir sözü hiç açan yerde galiyan değerler. Sen ne şahir mi? Pırağı çok karıştım, acaba yam gelmedi diye. Yani sol acaba yamı ne? Siz vakanız gelmez. Zaman ne? Siz vakanız acaba yam gelmez gözel şağılığı var. Bina kılandırmaklardan. Son için Türkmen ulu dünyanın kucağında oğudun, avadan, asuda rahat yaşayandır. O ne yalan söyleyen? Yarsından uğrada sörüstü gösteriyorum. Nerede saat çalınca, şu yerde asudalık hüküm sürüyendir. Ne şula yalamlanan o sen sözüm. Arkadağımı dey, yemsi dey. Hay sen arkadağın bilen. Täze ýylmy bilen gutlayan, täze ýyl taýy bilen Türkmen ojagyna ätlek gelsin. Täze ýylda gümüňiz çekin. Aň aklyň adam kärçiliň aňry başydyr. Jygan gowher gaşydyr. Bu güç, bu kudret, bu aýratynlyk, bu adam kärçilik, bu belentlik ýöne ýeriň uýan suwy däldir. Aýtmasana, adam kärçilik barmy sizde? Bir başa bakýan agyly ýetip, Bulamok suwy ýalak bolsup. Täze ýylmy bilen gutlayan. Täze ýylyň, gahrman arkadağımyzyň döwri ýaly bol. Vay. Gowny ýaly bol. Vay. Ede ýaly bol geljekde. Ana ýandy. Hay garamlada.